Hormatly dinleyiciler, häzir Allah berdi dur diýibin, Ziba Gödül atly radioýuny dinleýän. Radioýuny gatnaşýarlar hem de roller ýerine ýetirýärler. Çopun, Türkmenistanyň atgynyň artisti Öwüd Gelenow, aklymaga artist Allaverdi Melaýew, mukymaga artist Penjiwar Ilyasow, hekimaga artist Gurbanyman Geldiýew, Mähri Cemal ece Türkmenistanyň halk artistkasy Täşbibi Gafurowa, Bettir hem de diýwa gödül artistka Jeren Allaverdiýewa. Radioyny alyp barýar Türkmenistanyň halk artisti Aman Bayrammerdiýew. Aragymyň jümmüşinden daňdan ýer bilen owazyna azyp durgalma gaýdan çopon, gün guşluğa galyp howa gowudanna gijijik akaryň oýna gelip betdi. Ol eýam akardan suw içmäge başlan eşeginiň üstünden böküp düşdi-de, akaryň ratyna ýüzün ýatyp eňegini suwa bastdy. Suwdan ganyp kellesini galdyranna, oň gözü agdyrylyp düňdürilip özüne tarap akyp gelýän, ýaňy saryl uğran ullukan torluğa harman gawuna düşdi. Gawun suw bilen akyp deňine gelende, çopun onu ikel bilen garba baldy. Sadagası ollum, uçmaktan çykanda. Şey diýip çopun içini gepletdi. Ýagyň arasynda aý bogdaşyny gurup oturdy. Belinäki bıçagyny gynyndan sogurup aldy. Öňündäki ýaňja narynjyren galyp sarılı uğran diýsen odan torlu harmany bıçagyny negrenne gawun partylap ýarly. Bolsa da keteligini däli dikligine ýarly. Pasardap duran harmandan bir kädeden artyk ýyp bilmedi. Çünki gawun ony demikdirip barýady. Maňa da berde diýen ýaly özüne teredip duran eşeginiň öňüne paça oklan çopon, dutaryny gabyndan çykaryp saz çalarman boldy. Emma kellesine gelen pikir onu saklady. Be, yoksa da bu ne hile ollay? Akıp baran gawuny filmin alaydymlay. Onu bir gynna ibren matana düşer. Eger akar suwun aýagyna çopanyň bolsa, şoňa da diýerler üçin ýürüp gitmegi gerek ýok. Akaryň içinde okulasaň, suwun özüm eltip berýärmiş diýip işdiýär. Doğrudan. Bu gawunun özüm ýalypym üçin ýap çopana ýerlen bolana. Özüm bu gawun ullukan hem tereken. Diýmek, ýürüti akar bilen ýerlen bolmaly. Suwun aýagyna bir gynna garaşýandyr bu gawun. Tehile weli. Mani men oňarmadym ay. Garalyk gurdu gursun. Ýeri sen meni ýok gawuny ýaramany dedin. Şuwatlar kelle ýoň. Gawun ketmäken gelemela. Ýok. Men munyň bolana. Telegi şeşip durun. Gawunyň kiminkidigini bilip, eýesini rady etmeli. Ýoksa çopon dutaryny oýnap, içini gepledip oturuşyny birden öwfülläp ýerinden galdy. Kaptalından bir kätalynyň gawuny garbap alyp horjunyň bir gözüne saldy. Dutaryny gawyna salyp, horjunyň beýlik gözüne dykdy. Eşegine minip akaryň ýokarsyna, gawunyň akyp gelen tarapyna bakany gurdy. Alha, ýokarda garawalyk kelegulak görnýär.
Gawunyň ýeti şu ýerde bolarsa gerek. Ýöre eşegim, bahmyrak baraly. Eken adamdan ötünç soraly. Ýöre eşegim, bahmyrak baraly. Çopon gurbaglyga ýetenne suwak sakal ýaşulata taşdy. Assalamu alaykum ýaşly. Ha, wa aleykum esselam. Gel geç mihman. Eşeğim o kadıga bağlay. Ay ýok ýaşly. Geçip oturjak däl. Oy. Ondan hem havarın ver mihman. Habarym berdim ýaşly. Ýüregim gyzyp gelýärkem, suwak barýan bir gawun tutup, sen meni ýok, ýarym bir käfidim. Owa? Doýum soňa maklyma aýlandym. Men bu gawuny ekemok, dikemok. Suw bilen ak gelýän zady alymda ýiberdim. Munin bolanok. Gawunyň ýetini tapyp, uzur ötüneni ýyp gelişmiş ýaşly. Ay ya, senin mihman. Öýde bir gawun bolsa. Eken tikenin ýaşygyň bolsa näweden alky sokap gidibermeli keninde. Hani gawunyň görke Ýok ýaşly. O bolmaz. Bu gawun tötänden suwa gaçan ternede. Ýürüýte suwa atylan gawun. Akaryň aýagyna özüm ýaly bir çopanyň nesibetimi, näme? Haziret? hani Gawun senkä däldir da ýaşly. Duruşuna tor bolup duran wakarma. ay yok men kädel. Dogry menim käte akaryň aýagyna o gumda oturýan garnaşlarma suw bilen gawuny arpy berýän. Ýöne bugün men hiç da diýeremek. Ýöne o ýokarda görýän baly görýänmi? Hany teleňläp durandyr. O görýän. Görýän bolsaň, şo bag men ağam kolmaly. Adyna Mukim diýerler. Mukim agadyr ol. Çal sakal adamdyr. Bu gawunyň şoň kolaýma ihtimal. Ona men şoňa gitdim ýaşly. Hoş wagtyň ýaşly. Bolýady. Çopon gurbaglyga ýetenne çal sakal ýaşulata taşdy. Assalamu alaykum ýaşly. Wa aleykum esselam. Ha, gel geç mihman. Eşe bana hor gasplara, şoňa daňar. Ay ýok ýaşly. Geçip oturjak däl. Bolýa onu habary ber mihman. Ana, kiret ýaşly. Senkä däldir da bu gawun? Turly wakarma. Ay, yok. Ve men käde. Men köpüres gysgawun nekýär. Men käte tuwatwar ýa gaýa uzundaky padymana garpy diýberýän. Men bugün hiç da diýberemok. Ýöne hol, ana şol ýokarda görünýän baly görýänmi? Hana, Hawa. Akarym göz başam şu ýerde bolsa gerek. Görýän. görýän bolsaň, şoba men agam kolmary. Ady hekim agadyr. Kara sakkal adamdyr şol. Bu gawunyň şoň koraýma gitmär. O harmanyň şu tohumny gaty gowurýar. Ona men şoňa gitdim ýaşly. Hoş wagtyň. Bolýa, hoş wagtyň. Ýürü. Çopon gurbaglyga ýetenne qara taqqal adama taşdy. Assalamu alaykum ağa. Wa aleykum esselam. Gel geç mihman. Eşeğini al gölüye taktıdan ay. Ay ýok ağam. Geçip oturjak däl. O ne öyle boğulukmaz. Anyalı olsa havarını ver mihman. Gumdan mal üstünden azyk pul galmaga barýakam, gün goşluğa galyp howa gadanna ynha şu ýagyň mogol öýleýän ýerine geldim. Hova ondan. Uzak gelişime ýagy egegim bastym. Gördüm. Ynha şu gawun suwda akyp barýan eken. Azyň aň bolmaz diýilşäli. Gawuny tutup derrew bir käfidim. Ýedi-ýedine de bir küçükde gäýärdim bolyn. Ordan aklyma aýlandy. Ekkenne ýok, dikkenне ýok, harmana häz hoja boldymy? Bir benden zadyň beýdäýdim diýip
Gawunyň eýetini tapyp ötünç soramagy. Razy etme ýüregi duk gelşim şaam. Şey diýsen. Akaryň ornuny inileň bar ekeni. Şolar senki bolaýmasa diýdiler. Onu hasiret. Şu gawun siziň maksadyňyzdan mı kagam? Qara sakal adam gawun alyp synlady. Dadyp gördi. Ondan howluk man görledi. Hawa mihman. Gawuna birinki bolmaly. Ondan bu gawunyň eýesini tapdyň. Gawuna birinki. Inniden näme diýmekçi bolýan? Men wizek bilen zadym agam. Hawa. Sizi nädip men razy edip bilerkäm. Näme alsaňyz alyndy, günämi geçsin, razy bolun. Ana, men şoň şuňym ýolumdan galyp geldim. Şey diýsen. Razy etjäňsiniň bolsa, hany ol düş, mihman bol. Çay içeli, ondan näme algy berýän bolsa, hasaplaşar ýörerse. Wey, hey ýeşegiň üstüne de bir algy beri hasaplaşyp bolar mihman, han düş çaltyrak düşejekden. Düş. Ayağım düşmeli bolsa düşäýär. Hüş, hüş. Men sizi kıyamata koyman razy etsem bolýar. Adamy imanam gerek agam. Rast gurrun munyň mihman. Kimem bolsaň lewdiň halal eken. Çapon oğlun öýesi hekim agan mihmany boldy. Dem din zaldalar, çay nahar edindiler, hal ahwal soraşdylar. Tanışdylar. Ondan mesaw gurrunçylyk başlandy. Hekim ağa diýene. Haw jan aýdyber. Men bir da hayran galýan. Meselem ki, näme seni gen alır ya? Ana şu ýagyň ornuny siz üç dogmaly oturýan. Hawa. Şolaňam iň ulusy öýüňiz, şeýle. Hawa, şol aşagdaky sen ilki duşan aksakal ýaşulýanyň biziň iň kiçimiz bolmaly. Ady iklimdir. Onun bärdäki ikinji duşan çal sakal bolsa, ortanjymyz. Ady muqim bolmaly. Menem iň ululary adymym hekimdir. Hawan soň näme sorajak bolun mihman? Aýdyp otur. Men diýjek bilen zadym, näme diýsene? Hawa. Ana siz üç tane ağa ini, üç dogan. Şu üç doganyň iň ulusy hem siz hekim ağa. Hawa men ululary. Iň ulusy bolsaňyzam, siziň sakalyňyzda şar gary, ortanjy ýeňiň sakaly bolsa şal, iň kiçi ýeňiň sakaly bolsa çuwak. Ay mihman, on sebäbini şun bilerdim. Han bir garpyjy ýeli. Keywani, ay Keywani. Näme kakaty, häzir bardym. Han bir bärik içerik boynuň uzat. Vay, şu öýüň usagy ýyşy bilen ýanyňyza da gelip bilemok da. Hawa. Hani birje garpyjyk getir. Nahardan soň bir şüdüwär basraly. Bolýa, häzir otaýdyna keleýin. Hekim agan aýaly Mähri Jemal eje bir kapdaly ýemşigrek garpy alyp geldi. Keywani, bu getiren garpynyň bir gapdaly ýemşikli hawazlary ýokmudy? Wy, şeýlemi, etewan etmem ýetiräýdirin. Häzir. Mähri Jemal eje öňkü garpy äkidip, başga bir şoň aldyrak garpy alyp geldi. Ine bir el hazıraktır. Mähri Jemal eje çykyp gidennetine hekim ağa oňyzyndan gaýgyrdy. Mähri Jemal. Ine bardym. Hawa näme? Aha, Keywani. Bu garpynyň ýankyňdan ogly ýoklu. Hani başgasyny getir. Bolýa, häzir başgasyny getirip beräýärin kakaty. Mähri Jemal eje garpyda gidip ýerine ýene-de şoň gal garpy alyp geldi. Ine, bu garpy diýsek bor. Hani göreli bakaly. Hani al mihman ýüregi sowdaly. Hekim agan aýaly Mähri Jemal eje böwri ýemşik garpydan başga garpylar ýogum bolsa, ýeriniň sözüni ýykmajak bolup, şol bir garpy gaýtalap getirdi durdy. Ýöne ol her gedek getirenine
garpydy üýtgedip goýýardy. Mihmana sır bildirmejek bolýardy. Mehman şu iyi oturan garpydymyzyň ilki getirilen garpydygyny anýarmy? Owa agam. Üçdoğanyň iň ulsy bolsaňyzam özüňizden kiçi inileriňiziň sakalynyň agaryp, siziň sakalyňyzyň näme üçin şar garadygyny inni düşündim. Yer mehman ýanynda dutaryň maýaly. Onu çalyp bilýänmi ýa-da Ay, hawa, hekim ağa. Ağa uluk çalýan öze. onu mehman ýigit diýene. Men şu kararym diýen sady näçe dinledim hem hiç kulagym manalok. Özüm inni şu sady dinlemenime 10-15 ýyllaga boldy kadýan. Ay, onun näme bir öktü sadyna da duşup bolanok. Başlarım näme saat çallysyň gownan oklar. Bir kıyın görmesen şon çalıp beräýdim. Nenin görýän mehman? Ağam, şu kararım diýen sady menem gatyp görýän. Şoň üçin dutary elim alsam, ilk şonu çalýan. Bir dinle ağam. Göredişmi?
yerine düşeydi. Indi mihman ikimiz bir zat edeli. Ben şol sen in aşağıda yaşayan keçinin diyenin mi? Şon kan deli. Akşam naharımızı şo yerde ediler. Olam saz olsa ölüp yatanır. Hovo, on sakalının in kiçigine qaramazdan näme üçin şu attığını bolsa düşünäýmen attım ha. Olya hekime. Demdiğin zallık. İnni gidiler ede kimden? Tutaram alayın mı ya gereğinden? Oy ala vur dutari. Iklim sazip ölüp yatanlar. Bir keň edip berden hoş bolar. 100 euro ortancynym bu kıymam alıp gider. Bireki daýmesek on öze ömrüm öýünden çykýanlar. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum ağalar. Tüveleme. Sen evden çıkıp bilýän eken da. Oho, sağlamlığından var eken. Aydın sağ esmeýänmede 5-6 ýyl bolandyr. Hani geçin makary. Öý ýesi ağalarynyň geline begenip iki bolup bilen ok. Sağdandan nirde oturjagyny bilmän eli urýa. Daş işte gezip beren aýalyny çagyrýar. Besir. Besir o. Ha geliver mihman geldi. Ha? Çaynaharın uğruna çıktı yani. O işlemi taşladı diyen biz bilen ol mihmanlara kılma dedi. Vay, nerede yürüyorum yerim annemle hanım. Ağalar geliptir. Oy, gelse girdi de ifadağın. Hemen alıp yerden mihman elin yani. Oy, boynun masmı, ersımak. Besir. Öý ýesiniň aýaly Bestir daýda kapydan girenne, oňun näbele çopon dutaryny eline aldy da gowsyn çyrady. Çekilmezçe de dälli. Bestir daýdan gyýr baytalyň gurugy ýaly çal, hujuk taçy börüniň eteginden çogup durdy. Huýunky ýaly hyrsyz gözlerini çopona tarap dikenne, çopon dogrudan üýşenipdi. Hamala özüne bir iki ütülmişe ağı symak bolan üçin gelenler. Sosoňy süýräp sen näme üçin geldin? Hani göterilýär şeýerden näçekän boldy. Herne Bestir daýda hiç kime zat diýmän adam tana yüzlendi. Näme hizmet etmelimiz bir ona? Aytan göreli. Neme ikran toğun damın çalıp bereyim böyle. Ne palamuşre. Yüründe men toğu öldürýänsem sen çaltırak çay oy. Yür. Eğer ayal tirkeşip tavuk keteginin yanına varyalar. Kakası. Ha? Bizim ot çöpümüz yok ha. Men onu şimdiden alıp geleyim diye bir adacık karıştı. O çöpün yok burada. Üngrekten tap koyamalı ki. Yeri. Ağlam geldi deyitmeyin üstüme herrelme hanım. Katı yaplemeyin ihmallar isteymesin. Esitsinler, estit kessinler. Men ağlamdan korkkan her ederim. Bolya. Bar onu çöp bir tapıp gelip. Bar batmırak bar. Aklim ağan ayali ses yetimde komşularına gitti. Aklim ağa iki tane semiz toğun boğazını kesip şovada soydu da ayalına garaştı. Emma ayali gelir yerde gelmedi. Ondan ne eteceğini bilmeyen mihmanın yanına vardı. Ağalar oturur musunuz? Bakın çayım gelir. İzinin naharım tayin olur. Çay nahar tayar bolýança inim çopon bir kranjak saat salıp berey. Ya da aydyma deňlenýär. Oşadan hinledene erwedem bolmady. Men aydyma. Ýöne ýapyllykdan sanat beremesem? Bolur. Bir de mahallaydım sanat versem bolýar. Sonra mı näme? Sağdyňlar ente sanahardan bir keyifli tutýar. Bolur. Masum bolan sanat bersem bolarmy ýaşulla? Bak bize şu maltumulin koşulları gerekti. Sen öz hananyň bor mihman. Howa mihman, Martin Bulin namalarından aýdyber. Oşadan. Hawa, aýdyber. Bolýar.
Anın hılmatında durursun gelir Edepli ikramli mülayim zade Ta ölünçen bile bulursun gelir Bugün vardır onun boylu alkımı Karanlık geceler düşür yalkımı Sözlüğün sözleri misli bal kimi Tapıp bir de bulsa alasın dedi Vardır güzel Türkey basar saçını Yumul artmadı tağını daşını Silamalı atasan ine yaşını Anın hırmatından kaçasın gelir Gelin, Ermen mi? Sen gelinlere men hakta aydın ayttıryan mı? Hani oğul sen bana doğrucan ayt. Kaçan gördün men kellemi Türk'e batadı, ha? Men kellemde yekati bit gördün mü? Türk'e gördün mü? Ha? Sen haçan kaynın haçan kıynacan. Hayır, hem ayarlanım saçını Türk'e oldu hana ol. Açlık olsa neyme saçını bir temsör Türk'e. Sen sen aydın ayttıryan kendine sana hem ettiryan. Oho, Keyvan düşüneydin o sen adım tutyan adam yok muyurdu? Baydın Maltumuluyun kanalı Bilem ok. Maltumuluyun bilem ok. Allah kuluyun. Men adım tutmasın. Her vuru ötök çiğni yakman. Bolya. Hani neme çaydan demledin mi? O komşularda da yok. Hiç komşuda çay yokken. Onun evlerine bari yok. Eski zatın çayları var eken. Oy. Yani men ha gayrak komşumdan sorak geleyim. Arası gidenler gelmese. O da çaylardan kalmadı. Oy. Bolya. Öy iyesinin ayalı kıyıklıklap gayrak komşularına tarap gitti. Ondan mihmanlar ör turup gidermen oldular. Öy iyesi ıktıma olara spayçılık etti. Uy, ağalar, neme başı, oturun, ay besirdir deney, siz ama ne avret deney, ağalar, otursanlar. Aybi yok. Biz besire biletle. Mun bol şeyler yaktır. Yok da. Yüreği yerleri yaktırmam. İnni günüm gecikti. Yarmanı kaydalın. Sağ olun. Hekim ağa 100 euro ortancı intini öýüne taşlap, mihmanı çopan oğlun bilen ýassynlar öýüne dolanıp bardy. Öňlerine çay gelen soň inni bir neme öýden nursan hekim ağa ýol kesdi. He, çopan oğlan, inni bildinmi? Ağasynyň sakkalynyň şargara bolup, onun 15-16 ýaş kiçi inisiniň sakkalynyň şu wagtynyň sebäbini. Ayal wa. Owa. Hemmesine düşündüm hekim ağa. Hanana bir akşam şamlyk edineli mihman. Baran yerimizden emne pala verecek bolşy şowuna düşmedi öýdýän. Az gaýpdyrsam. Hay iklim diýsäni. Besire duşup gören güni şeýle boldy. Akşam şamlykdan soň hekim ağa o köpedäki aýalyny çagyrýar. Mehri Cemal. Ay Mehri Cemal. Hova, Han bäri gel. ene bardım kakasy. Keýwany. Her ikimiz sazyňläli. Bizim kapymyzdan hiç haçanam eli dutarly mihman gelenler. Hova. Nabi sazyny mihmany bugün bize Hudaý berdi. Muny bir helledip dinläli. Galan ömrümizde de kapymyzdan sazyny gelermi ya gelmezmi Allah bilsin. Gel Keýwany. Bor kakasy. Uy, yoksa da bark gelen yeriniz sağlıkmy? Olara da saat çalıp berdiňizmi? Hekim ağa aýalyň soragyna ýalgarjak geletdi. Çünki inisi iklim aýaly bestirin nadaralygy ýadyna düşdi. Aýalyna hiç zat aýtman başdan togma jogap berdi. Hey, ola. Olara da saat çalıp berdik. Hani Mehri Cemal sen aýt.
haýsy da salýan. Şu wagta diýeniň boljagy diýen öňüm. Keýwany sen saz dinlemäniň epesi wagta mollumy ka diýen. Any göreýin 7-8 ýylla bolady gerek. Hova kakasy inçe ýyla bolanlar. Men goýryan sazymmy? Kakasy o ýyl Rivajanyň daýysy toý edenne bir saz dinläpdik. Şoň adyny ma bilýädim. Wah, ady hakydama gelen okda. Hova, qara ýyşyň içinde Muhammed Rahim Han Türkmen hiwaýesy sürenne, ýaş ýağmurdan üşäp, ýolda ýaş gelini bilen garry enesi ölen. Olaram ýerlemäge may bermänlikleri üçin zordan ölçäge duýlak giden. Soň bir böwşenlikde onu dedip ýerlemäge gelse, gelini bile garry enesiniň meýidini tapmandyr. Näme bolandan bilmän, ay şerdir de Allah diýip ýöne tümme gidip oň maşynada bir saat çalanmış diýip gurrun etdiler kakasy. O zalmy? Hawa. Ay, diýsen gowzaldyr ol. Oňa ýas mukamy diýerler. Hawa. Ýa-da qara däliň ýas mukamy diýerler. Hany bir şon çalyp bermeyikman. Bolýa Hekim ağa.
Sağca bola. Ömrüňiz ok bolsun çopan oglan. Ömrüňiz ok bolsun. Sağdanna yenide kän tağşaldy. Öýeleri hedil edip oňa köp alkyş aýtdy. Ahyry ýatdylar. Ertir irden turup öňlerine çaý çörek gelen soň öýesi Hekim ağa ýol kesdi. Mihman. Inni näme habaryň bolsa aýdy ber. Eşdeli. Ay hawa Hekim ağa. Şo suwda akyp baran gawyny ýüregim gyzyp duran soň sen meni ýokşabady kesip ýydim. Ýüregimi sowadyp hedil etdim. Birdenem sen onu ýekdiňmi? Suw berip azap edip ýetişdirdiňmi? Ýeri onu bir benne suw bilen ýagyň aýagyna oturan bir benne ýebren bolsan etjek. Ana sowja gawyň suw bilen akyp geler diýip çağaly şuwgaly biri garaş oturan bolsan etjek. Ine şunu ýaly pikirler kelläme geldi. Onsoň ýetirin tapyp razy edeýin, ýoksa günah bolar diýip gelişim boluzlar diýin. Dogry aýdýaň. O harmany men şu akaryň aýagyna aky çopany berdim. Ay bir ýyda golerak bir da boljugum men. Şonu bakar ýarap bir çoponjuk tutunan boldum. Olam şu akaryň aýagyna wakýatyrdyny. Ana şoňa käte ýer bilen şeni sowjokka bir ýa iki tane gawy suwa oklap goýberýän bolýar. Suwuň özü minnetsizce eltip berýär. Ýoksa näme günne aşa baryp gelmege maňsatdal. Gidip geljek bolsaňam esli ýere barmaly bolýar. Wagtyň gitýär. Ondan näme suwdan çyýdan gorkmajak zat bolsa azuluk şu akaryň suw bilen ýeberýär. Hedil berýär sadagasy bolýar. Onu sen çopanyň gultuny galandyr. Bay füýüz gawyny eken özüm. Gördüňmi Hekim ağa? Allah meni sen ýanyna ýöne ýere bermendir. Yeterli günahym bar eken. Ay, ýeberen zatlam gawun bolsa, garpyz bolsa, köplen jabarýar. Ýöne näme, öňem käte barmaýan wagtlaram bolýardy. Ay bolsa-da ötünç sorap gelýän ýokdy. Sen özüň bir lewzi halal, ak ýürek insan perwer, uçursyz insaply adam bolmaly. Allah'ın nazar salan bende ekenim. Ýoksa bir dilim gawyny attanypda ýaýdym diýip ýol aşyp ötünç soramaga gelmediň ahyry. Ýaşuly. Eger men sen ýanyna gelmän, senden razyçylyk alman gidiberen bolsam, men ýynjalyp bilmezdim. Sen meni gelmürmi? Men bolşum şeýle. Owa çopan oglan. Meni razy etmek üçin gelen bolsaň, onda menem sen öňde bir şert goýjak. Şo şertim bitirsen, men senden razy bolarym. Ýok, tamam. Aýt Hekim ağa. Aňruji ilimden geljek zat bolsa bitireýin. Bitirsen, bizde bir maşgala bar. Şonu sen almaly. Öýrenmeli. Ine men şertim. Ona hili maşgala. Ýaşuly. O maşgala diýenim mi? Boy gyz. Özüm o gyzyň eli ýok, aýagy ýok, gözü ýok, kulagy ýok, dilim ýok. Ýaşuly. Şertiňe şert şan eken. Beýle agyr şert goýarsyň öýlemokdym. Hekim ağa. Başga bir şert goýarsana. Mundan başga şertim bolmaz men hanagul. Aho, Hekim ağa. Baş ogydyň gözem bolmasyn, kulagam bolmasyn, dilem bolmasyn. İki elinden iki ayağı bolsa-da men razylaşjak ahyry. Ýöne tokka et bolaýa-da ýaşly. Kim bolýarmyň özi? Ay, hoda. Hudaýyň yaradyşy şeýle de şu maşgalany. Ýoksa-da ogy siziň nämeňiz bolýar Hekim ağa? Aýplaşmaň soran üçin. O maşgala men öz gyzdym. Onna şo gyzy görüp bolmadmy Hekim ağa? Ilki bilen sen aýtjak bolan.
Men şertime razıyım ya da yok. Şonu bileli. Ondan men maşalany sana görkezjek. Bolýar Hekim ağa. Eger şu maşgala senin öz gyzyň bolsa, men seň şertiňe razy. Men şoňa näme bolsa da öýlenirim. Men şoňa näme bolsa da öýlenirim. Ana goý. Ziva gödel. Han gyzym bärik çık. Şowa başa şaýly takyly. Egni çoğudyl ketini köýnükli. Süýdiren maprat süýdli. Yok gyz iç kodumdan çykýar. Onu gören çopan oglun ýuwaşydan öýerdirýär. Hekim ağa aşak bakyp sakalyn daraklýar. Näme kaka? Gyzym. Ziva gödel. Sen şiýet bilen gitmelisin. Ejen bilen akşam matlahat etdik. Mehri Cemal. Hay Mehri Cemal. Senem giray berik. Gel hani gel. Iney men kakasy. Howa aýdyber. Aýtsam keýwany. Ziva jany hiç kime reva görmedik. Ýogsam mali yere göge sygmaýan baýlarym söz aýdyjy geldi. Men niýen goşoklaram geldi. Ýöne şu çaka çenli Ziva gözelmi, baýyna garybyna garap hiç kede mekdimedik. Howa kakasy. Vay benneler geldiler o. Ýöne hiç ne ýazylan nälerdi. Men Ziva gözeli şu çopan oğlunu verip koyverjek. Ýogsam şuň aňyrsyny bersiňe beledemde ýöne lewdiniň halal ne boli. Munyň hiç kimi ynjytmajagyny boli bilýän. Maňa zat gerek däl. Çağamyň gülüp gezeni gerek. Dogry dälmi jedi? Howa kakasy. Menem sen aýdyňy şärik. Gyzym, ikagy söz aýt, Hudaýyň hak üçin. Kaka, men seni denine dälimene. Berekella gyzym. Berekella. Mehri Cemal, barıň onu Ziva gözeliniň bukçasyny ýola taýýarlaň. Barıň. Ýer çopan oglun maňa aýtjak goýjak zadyň bolsa çekinmede aýdy ber. Sorajak zadyň bolsa da aýdyp otur. Ey Hekim ağa diýana. Şeýle gözel gyzy, eli ýok, aýagy ýok, gözi ýok, kulagy ýok, dilem ýok diýmäge meniň dilim bardy. Hey çopan oglun. Men gyýdy kemtidip hiç zat aýdamok. Ondan beter nämeçi? Gyýdyňy lal etdiň, kör etdiň, ker etdiň, gonak etdiň, çonak etdiň. Çopan oglun sen sözüň manysyny tirip bilmedin. Haýsy sözüň manysyny tirip bilmedim men, Hekim ağa. O maşgalaň eli ýok diýdigim, ellemesi zady ellemez diýdigim. Aýagy ýok diýdigim, basmasız ýere basmaz diýdigim. Gözi ýok diýdigim,
görmesiz zady görmez diýdigim. Kulagy ýok diýdigim. Eşitmesiz zady eşitmez diýdigim. Dili ýok diýdigim. Aýtmasyz gep aýtmaz diýdigim. Be, ay halalyň bolsun. Hekim ağa. Hekim ağa. Hawa, Hayır işi jaht tut diýipdirler. Ýolus ýolu ýaşy. Biri şaltyrak uğradyrmy? bolýa çopan oglan, men size ak buğran berip goý bereýin. Barjak ýeriňize baranna, o sorunu boýnuny orap goýup goý beriň. Buğran özü gaýdyp geler. Hekim ağa. Ona men gitmäk sana bir saz çalyp bereýin. Şonu bir dinle bakaly. Namunyň bolýa. Anha.
Hekimağa, nähili? Dinlerse bami. Öde heni eşitmedik tarzındır öde. Nähili? Boljakmy? Öde aşırın zade ekeni. Öten akşam näme çalıp bermedin muny? Öten akşam bu saat yoktu da Hekimağa. Şu wagt tapıldy bu saat. Hova, şey diýsene. Öten akşam çalıp bermedin sen bu saati. Ýoksa biri saat düşünýän bolsa, menim düşünýäm eken diýen. Özi gowy saat eken. Hibe yaran bolsa onu gowy saat olandyrdy. Yeni bir saatyň nagawat gelemizde çalıp berdiýär ýaly bu saatyň adyna mı raýt? Bu saatyň ady Viva Goduldur Hekimağa. Muny menden başga çalyp bilýän ýokdur. Hay pelekede. Basımda uğraşıyordun. Hani basımda uğran? Çopon oğlan gelindigi ziva gödeli ak buğra atardy. Ödüm eşegine minni. Ak buğran oğlundan tutup yola düştü. Hormatly dinleyijiler, siz Allahyberdi dur diýibiň Ziwa Gödel atly radio oyunyny dinlediňiz. Radio oyunyna gatnaşdylar hemde rollary ýerine ýetirdiler. Çopon, Türkmenistanyň at gyzynyň artisti Öwed Gelenow, Aklimaga artist Allahyberdi Melaýew, Muqimaga artist Penjuwar Alyatow, Hekimaga artist Gurban Aman Yelliýew, Mähri Jamalece Türkmenistanyň halk artistkasy Täçwibi Gafurowa, Bestir hem Ziwa Gödel artistka Jeren Allahyberdiýewa. Radio oyuny alyp bardy Türkmenistanyň halk artisti Aman Bayramberdiýew. Radio oyunyň rejissöri Gurban Aman Yelliýew, redaktory Ýusup Berdiýew. Radio oyun 1992-nji ýylyň sentýabr aýyna ýazga geçirildi.